Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde adından yüzlerçe türkmen raýaty saklanýar. Olaryň köpüsiniň ykbaly birnäçe aý bäri näwelliligine galýar. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki Fondi Türkiýanyň birnäçe deportasiýa merkezinde saklanýan türkmen raýatlarynyň sany barada käbir maglumatlar çap etdi. Guramanyň habaryna görä häzirki wagtda Türkmenistanyň 100 töweregi raýaty Ankaranyň golaýyndaky Çankiri deportasiýa merkezinde saklanýar. 139 adam Van şäheriniň we 200 töweregi türkmen raýaty Erzurumyň deportasiýa merkezlerinde galýar. Adam hukuklary boýunça gurama Türkiýede tutsak edilen migrantlary saklamak üçin 30 deportasiýa merkeziniň bardygyny habar berýär. Deportasiýa merkezlerindäki türkmenler köplenç dokumentsiz bolanlygy ýa-da pasportlarynyň möhletiniň geçenligi sebäpli reýt wagtynda türk polisiýasy tarapyndan tutsak edilen adamlar. Deportasiýa merkezinde saklanýan Türkmenistanyň raýatlary öz ykbalyny degişli karara ençeme aýlap garaşmaly bolýar. Türkmenler seýrek ýagdaýda boşadylýar, käbir ýagdaýlarda deportasiýa edilýär. Köp halatda olaryň meselesiniň çözgüdi udaga çeker. Türkmen Helsinki Fondi aprel aýynyň başynda anyklan maglumatlaryna görä, pasporty bolan türkmen raýatlarynyň Türk häkimetleri tarapyndan deportasiýa edilýänligini habar berýär we pasportlary bolmadyklaryň köplenç deportasiýa edilmän, olaryň ýagdaýynyň keskitsiz galýanlygyny belleýär. Masal üçin Van şäheriniň deport merkezinde saklanýan 139 türkmeniň pasportlary ýok. Olaryň raýatlygy türkmen konsullugy tarapyndan tasdiklanylmaly. Olar 4-6 aý bäri konsullugyň jogabyna garaşýarlar dilip habarda edilýär. Türkiýede tutsak edilen türkmen raýatlarynyň köpüsi pasportlary möhleti geçen ýa-da bu ýurtda galmagy ýaşaýyş ruhsady bolmadyk bir kanun migrantlardyr. 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda türkmen tarapynyň haýyşy boýunça wiza rejiminiň giridilmegi Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň ýagdaýyny hasam kynlaşdyrypdy. Türkmen raýatlary ýygy-ýygydan saklanýar, olaryň Türkiýede bolmagyny kanunlaşdyrmak mümkinçilikleri hasda çylşyrmlaşdy. Adam hukuklaryny goraýjy gurama Türk häkimetleriniň bu meseleniň çözülmegini çaltlandyrmak üçin anyk çäreleri görýänligini habar berýär. Ýagdaý içinden bilýän çeşmä görä 2022-nji ýylyň noýabr aýynda Tuzla şäheriniň deportasiýa merkezinden 25 türkmen awtobusly Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna äkedildi. Awtobus konsullugyň golaýynda saklandy. Polisiýa konsulluk işgärlerini ýurduny uratmak üçin dokumentler sağlap deportasiýa edilmeli adamlaryň atlaryndan ibaret sana berdi. Şeýle de bolsa, munyň netijesinde diňe bir türkmeniň pasport täzelendi. Konsulluk işgärleri pasporty bolmadyk galan adamlara dokument bermedi. Diýip Türkmen Helsinki Fondi ýazýar. Habara görä deportasiýa merkezlerinde saklanýanlaryň käbiri Türkmenistana dolanmak islemeýär, ýöne öz watanyna uğradylmagyny haýyş edýänler hem bar. Sebäbi käbirler udaga aýlap garaşmak, tutsaklykdaky çaknaşyklar we ýakalaşyklar, umytsızlyk we depressiýa ýaly ýagdaýlara çydap bilmeýär we hatda öz janyny kast etmek ýaly ýagdaýlar hem ýüze çykýar. Habarda deportasiýa merkezleriniň birinde bolup geçen waka barada şeýle gurrun berilýär. 2023-nji ýylyň 31-nji martyna Çankırı deportasiýa merkezinde türkmenler bilen Pakistanly migrantlaryň arasynda çaknaşyk bolup, olar pyçaklaşdy. Pidalar bolly, şol sany türkmenler. Ürsüm atly bir adam 7 sany pyçak yarasyny aldy. Alişeriň kellesi we barmagy yaralandy. Jemi 8 türkmen yaralanyp Çankırı şäherindäki keselhana düşdi. Bu wakadan soň 100 töwerek türkmen başga ýere geçirildi. Türkmen Helsinki Fondi Türkmen konsullugynyň watandaşlaryň düşen kynçylyklaryny häzirmezlik etmegini dowam etdirýänligini belläp, bu agdalan türkmenleriň garyndaşlarynyň tutsak edilenleriň watanyna dolanmak üçin dokument bermek haýyşy bilen konsulluga eden ýüzlenmesiniň ret edilenligini habar berdi.